Salam hormatly watandaşlar! Şu gün 2024-nji ýylyň 26-njy maýy hepdäniň hem ýekşenbe güni. Hoş geldiňiz Demokratik oppozisiýasynyň kanallaryna. Hormatly watandaşlar, şu günki temamyzyň biziň efirimiziň çykyş temasy Hudaýberdi Arrazow we Annadurdy Hajyýew öňki Merkezi bankyň ýolbaşçylary haýsy syýasat alyp barýarlar? Ýa-da rusça aýtsam, Kakuyu politiku wedut bywşiý rukovoditelь Centralnogo banka Türkmenistana Hudaýberdi Arazow i Annadurdy Hajyýew? Şul efirimiz başlamakak men şu efire gelen adamlara size ýaňky söz geçirýän. Hormatly watandaşlar salowmaleýkim. Nurjan apa, Serdar, Muhammet aga. Salam watandaşlar. Salam watandaşlar, hoş gördük watandaşlar siz bilenem. Hormatly watandaşlar, ine Muhammet aga, efire başlamakak men bir kiçijik wideo görkezjek bolýan. Ýaňky her çykyşlarymyzda biz görkezýäs wideolary. Ine bir Türkmenistandan gelen wideolara gysgajyk seredip geçeliň. Sebäbi biziň watandaşymyz haýyş edýär, Myrat aga şuny hökman görkez diýip. Ine hormatly watandaşlar üns beriň. Ine şu Türkmenistandan gelen wideo. Ýa bir jyňyt men sesini goraýyn, bir jyňyt. Goý ýaňlansyn parahatlyk aýdymy, Goý parlasyn berkararlyk baýdagy. Ata-baba paýhasy, Alkyş size, şöhrat size, Arkadag! Goý ýaňlansyn parahatlyk aýdymy, Goý parlasyn, goý ýaňlansyn. Hormatly watandaşlar üns berişiňiz ýaly ine Mary welaýatynyň Tagtabazar etrabynyň wideosy şul. Ine şu ýollar. Tagtabazarda ine Tagtabazara barjak bolsaň ine şu ýollar bar. Ine şo ýollardan şu keçelerden adamlar geçýär. Maşynlar döwülýär, awariýa düşýär, bir topar zatlar bolýar. Elbetde bu Arkadag şäheri däl, gynansak-da şonuň üçin ine ýollar şeýle. Intek ýene bir sany wideo bar, onam görkezeýin watandaşlar. Ine gaýlar, gaýlar kowalaýar muny. O gaçaý şunu. Gaçaý şunu. Indiki wideoda seredeliň. Ine gaýlar. Essalawmaleýkum mähriban dostlarymyz, doganlarymyz. Ynha, görşüňiz ýaly, indi Nurmyrat aga siz bilen mähriban dostlarymyz. Ara, arada ýadyňyza düşýän bolsa, bu gün wideo roliklerimizde sil suwunyň Ine hormatly watandaşlar serediň ine şul adam Gurbangulyň aktiwisti. Çepekçi. Hatda şulam tassyklaýar Türkmenistanda uly siliň bolup geçeni. Şul ýaly agaçlaryň kökleri köklerine çenli ýaňky açylyp şul ýaly zyýançylyk bolandygyny aýdýar. Gynansak-da türkmen döwlet habarlary ylaýta-da Watan program Watan habarlary programmasy ýa-da Türkmenistan hökümedi hiç zat aýtmady. Üns beren bolsaňyz gaýtyp Magtymgulynyň 300 ýyllygyny belläp bular ýaňky adamlary ýygnap çärä. Şo çärede zontiklary ýaňky aldyrman, hiç kime bildirmän ýagşyň ýagýanyny ýa-da siriň badygyny hiç kime bildirmän ine şu ýaly çäre geçirýärler. Ine şuňa pokazuha diýilýär. Ýaňky görkezme. Bütin dünýä görkezmeli Türkmenistanda diňe gowulyk bolýar. Erbetlik hadysalar, erbetlik zatlar bolmana hak ýok. Sebäbi ony Milli Lider we onuň ogly kezzap Serdar Berdimuhamedow dolandyrýar. Ine şu ýaly şul imažy ýaňky şul kartinkany görkezip. Türkmenistany mundan beter masgara edýärler sebäbi şu ýerde ilçihanalar bar bir topar wideolar çykýar hemme ýerde ýene-de hökümediň aldakçydygyny şu hökümet bizi hiç ýere akitmejegi subut edilýär. Hormatly watandaşlar indi bolsa biz öz temamyza geçeliň rugsat berseňiz biziň başlan temamyza geçeliň. Ine siziň bilşiňiz ýaly Hajyýew we Orazow tarapyndan bize garşy ýagny internet torlaryň üsti bilen Atamas Saparow, Rahman Rahmanow, ýagny ýene Alişer diýdi, olaryň üsti bilen bize basyşlar edip gelýär. Şu şu basyşlar näme üçin edilýär? Näme üçin şular allygyna bize ýapyşyp, ýagny bir kiçijik zady çişirip, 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 ýagny demokratik oppozisiýa çozýarlar? Geliň şunuň sebäplerine seredeliň. Ine, rugsat berseňiz, hormatly watandaşlar, men kiçijik ýaňky gysgaça maglumat bereýin. Şol Hudaýberdi Arazow bilen Annadurdy Hajyýew boýunça kim şular, näme işleýärler, näme üçin göreşýärler, näme edýärler, şunuň syýasaty näme? Geliň şoňa seredip geçeliň, men kiçijik informasiýa bereýin. Anadurdy Hajyýew 1992-nji ýyldan 1998-nji ýyla çenli diktator Nyýazowyň hökümetinde Merkezi bankyň orunbasary bolup işledi. Şu 91-de Nyýazow eger gelen bolsa, şul adam alty ýyllap şoň komandasynda işläp, şoňa hiç zat diýmedi. Ýagny şoň aýdan zatlaryny ýerine ýetirip, şol diktatoryň komandasynda işledi. Soňam bir gün, bir günden bir gün 41 million dollar ogurlanansoň şul adam Rossiýa graždany bolup, şol işlän wagty aldymy Rossiýa graždanlygy men bilemok, ýöne 2001-nji ýylda eýýäm Rossiýanyň graždany bolup daşary ýurda gaçyp, ýaňky şo ýerde ine şuňa 2002-nji ýylda iş açyldy, sebäbi 41 million dollar ogurlandy Merkezi bankdan. Siz bilýäňiz öň sen işläp gidenem bolsaň, täze gelen Gandymow ýaňy işläp başlan oglan, Täze gelen Gandymow şo pullaryň nirden gelýänini, nirden geçýänini bilmeýän adam, ýaňy ýaş oglan, ine şo pullar ogurlanansoň 20, men ýalňyşmasam 25 ýa 35 ýa 30 ýyla basyldy. Ine şoň, şu basylan oglanyň günäsi ine Hajyýew bilen Orazowyň günäsi. Ine näme bolup geçýär? 98-nji ýylda şul adam, ýaňky Merkezi bankdan giden kişi bolýar. Derrew Bolgariýa barýar. Bolgariýa barybam, üns beriň, Warna diýen şähere barýar. Şo ýere gaçyp barýar. Näme üçin şo ýere gaçyp barýar? Birinji Orsýede gaçýar, ondan Warna gidýär. Sebäbi 1992-nji ýyldan 98-nji ýyla çenli hemme Merkezi bankyň gurlan obýektlerini diňe ýeke-täk firma tutýar. Bolgariýanyň Warna şäherindäki Wega kompaniýasy. Ine şoň bilen bular hyzmatdaşlyk gurup, Arazow bilen Ýa Hajyýew indi şo sebäplem şul adam edil Warna barýar. Bolgariýanyň baş şäherine baranok, Warna barýar. Ýaňky öň hyzmatdaşlyk eden adamyň, firmaň başlygynyň ýanyna. Bular nähili ýaňky jaýlar gurdy? Bir topar jaýlar guruldy. Onlarça million dollarlyk jaýlar guruldy Merkezi bankda. Meň habarym bar, men şo ýerde işleýärdim. Men Senagat bankynyň rewizion komissiýasynyň orunbasary bolup işleýärdim we köp zatlardan habarym bardy. Şol adamlar Hajyýew bilen, Annadurdy Hajyýew bilen we Orazow Hudaýberdi Arazow şol firmaň hasabyna, ýagny şo bank döwlediň beren pulundan Merkezi bankyň ýaşaýyş jaýlaryna gurlan jaýlar pullaryň hasabyna öz jaýlaryny gurdular. Ine şoň üçin hökümet onuň jaýlaryny gaçyp gidensoň elinden aldy. Hormatly watandaşlar, konwertasiýanyň üsti bilen öz bähbidini gorap Annadurdy Hajyýew, Orazow ikisem hereketler etdi. Soň Türkmenistandan gaçyp gitdiler. Ine şul korrupsioner adamlar nomenklaturny oppozisiýa diýip ýaňky 2001-nji ýyl, 2002-nji ýylda şulara garşy Türkmenistan pul ogurlandan soň, 41 million dollar ogurlandan soň iş gozgady. We işinde bir topar ýaňky ugolownyý jenaýat işlerini subut edip şolary alyp gitjek boldy nemeden Bolgariýadan. Ýöne şular ýaňky men bigünä alyp gidilýän, men diktator alyp gitjek bolýar zat diýip şular ýagny şo ýerde çykyş edip Bolgariýada Muny tutdularmy akytjak bolup? Aý, men günäkär-dä, men pul ogurlamadym. Men beýtdim, meni diktator akytjak bolýar, sebäbi meň doganym ine öldürildi, ine şoň üçin şular şeýdýär diýip, ine şol pursady ulandy. Indi dogany barada, Ogulsapar Muradowa dogrudanam gahryman aýal. Bir maşgalada bäş barmak bardyr, dürli-dürlüdir barmaklar. Ogulsapar Muradowa hakyky Türkmenistanyň gahrymany. Ýeke-täk žurnalist MHM-den gorkman, Fransiýanyň telewideniýesine gelip, şolar bilen maglumatlar alyp, ýaňky bütin dünýä ýaýratdylar. Ol aýal maşgala Türkmenistanyň Milli howpsuzlyk izolýatorynda urlup, ýenjilip öldürildi. Ol hakyky. Ine şonuň üçin DWT halk hereketi on dördünji sentýabrda 2020-nji ýylda ýörite protestler gurnap, ýagny şony gollap protestler edip başlady Türkmenistanda. Türkmenistanyň täze konstitusiýasyna garşy protestler biz gurnadyk. Ine şul ýaly taryh gysgaça diýsek, Hajyýew onsoň özlerini gorajak bolup bular Türkmenskiý fond açýar. Türkmenskiý fondda esasy özlerini gorap prawzaşitnik bolýarlar. Şo babatda Watan ýagny partiýasyny döredýär. Indi şular ýyllar boýunça halkara guramalaryna gatnap diňe biz oppozisiýa başga ýok oppozisiýa diýip gezýärdiler. Mümkin, dogrudyr. Ýöne 2020-nji ýylda DWT halk hereketi emele geldi. Ondan öň Koordinat sentr emele geldi Muhammet agaň ýaňky guramasy we göreşler ýaňky güýçlenip başlady. 2019-njy ýyldan bäri göreşler güýçlenip başlady. Ýöne şular gynansak-da hemme ýere baryp diňe biz oppozisiýa başgalar ýok, şu ýerde kofe breýk edip, kofe içip zat edip çykyşlar edip we işimiz bitdi biz oppozisiýa işini bitirdik diýip ýördüler. Bular protestlere çykyp görmedik, protest ýygnak görmedik, bular hiç zat edip görmedik. Hatda biziň aktiwistlerimiz hem ulanyp başladylar. Döwletiň aktiwistleri. Döwletiň saýtyna çenli ogurlady. Pul berip. Ine şu ýaly korrupsionerler meni 2020-nji ýylda Wena çagyrdylar. Menem tanamok, menem ýaňy syýasata başladym, ýaňy başlan oglan, syýasat bilen meşgullanmadyk oglan. Ine 2020-nji ýylda meni Wena alty aýlap jaň edip, ýaňky Annadurdy Hajyýew diýlen adam, ýaňky Türkmen syýasy fondunyň ýolbaşçysynyň biri meni çagyrdy. Men şo ýere bardym. Alty aýlap gel-de gel, gel-de gel. Ine şo ýerde Hanamow, Täjigül, Annadurdy üýşüp, biz gürleşdik. Men şu zady aýdamokdym. Çydap, çydap gezýärdim, aýdamokdym. Indi wagty geldi. Adam satmany iň erbet görýän zadym, ýöne şu zady men aýtmasam, şol syýasy hereketler senden geçdi. Demokratik oppozisiýa garşy hereket. Näme boldy şo ýerde? Bu oturyp maňa şeý diýdi, Biz oppozisiýa, bizde on bäş sany ekspert bar. Ine, seni halk gowy görýär, seniň çykyşlaryňy halk goldaýar, biz seni prezident ederis. Sen ýeňersiň, bararsyň, derrew bizi çagyrarsyň, biz granisany ýapýas, sen ýapýaň granisasyny bir aýa galman, hiç bir oppozisiýaner salaňok, prezident saýlawlary geçirýäň, utýaň, biz saňa kömek edýäs. Onsoň at çapyp, gurbanyň ýaly ýörýäň, biz özümiz döwleti dolandyrarys diýip aýtdy. Eger-de etmeseň ýa bir neme bolsa, pikir etme, biz seni ýok edip bilýäs, bizde on bäş sany ekspertler bar, biz çykyşlar edip seni ýok ederis diýdi. Menem beren jogabym şeýle. Men 55 ýaşymda diýdim. Şu güne çenli öz durmuşymy özüm gurup geldim. Maňa itelän, kömek eden, el uzadan adam bolmady. Hemme kynçylyklary görüp geldim. Kreditler alyp, firmalar açyp, proizwodstwolar açyp, adamlary dolandyryp, şu güne çenli abraýymy saklap gelýän. 55 ýyl sizsiz bagtly ýaşadymmy? Ýene-de Allaň beren ýaşyny ýaşaryn, ýöne siziň itiňiz bolmaz diýip aýtdy. Şo ýerde. Şo günden başlap DWT halk hereketine garşy, bize garşy göreşler başlandy. Birinji bilen, Oraz ýaňky oglan diýip, ol Rossiýada tutulyp, nemede ýatan, deportda, aeroportda ýatan oglan. Hiç zada garamazdan, biz oň adyny tutamzok, biz ony kän tanamzogam. Bize garşy şo ýerden saýrap çykyşlar edip başlady. Aeroportda deport lagerde oturyp. Hajyýewem şony şo ýerden çykarjak bolup, ýagny oň bilen gönden-göni diňe hereketler edýärdi. Men Hajyýewe aýtdym, O näme bize sögýär, biz näme ony tanamzok, işimiz ýok, adyny hiç ýerde tutamzok, näme boldy? Olam ýaňky aýdýar, Men şony ýüz prosent kontrol edýän. Onda aýt diýdim, biz oňa kömek etmeli, biz çykyp gelip ony gollamaly. Näme üçin Muhammet aga sögýär, maňa sögýär, biz näme etdik olara? Ýagny derrew hemme zatlary öçürip, aýryp, ýazyp, hemme zatlary blok edip aýryp taşlady. Ýa tutuldy. Ikinji, hiç zat bolanok, biz bular bilen ýagny käwagt çykyş edip öwýäs hem gaýdyp. Olar bize garşy ýene-de Çemen öre diýen bir aýal maşgalany çykardy. Onuň aldygyna bize sögýär. Oň adynam tutamzok, biz bilemzogam, gatnaşamzogam, hiç zadam edemzok. Oň ýaňky işimizem ýok oň bilen. Ýöne aldygyna bize Döwlet Baýhanyň kanalynda çykyş edip bize sögýär. Soň Döwlet Baýhan. Ahyr Döwlet Baýhany ine Timur diýen serkerde biziň hakyky gahryman oglanymyz. Şony tanaýan ekeni Omska barýan ekeni ol oglan. Çagyrdy. Çagyryp erkeklerçe gürleşdik biz. Oturyp üç bolup zoomda. Onsoň men sorag berdim, Döwlet, näme üçin beýdýäňiz? Biz sizi tanamzok, işimiz ýok siziň bilen. Biz göreşýäs, biz size wapşe dahylymyz ýok diýsem, Siz bir ussa diýdi, siz moral taýdan gaty güýçli ussa, bagyşlaň, men kiçilik etdim. Ýöne maňa grant berdiler, men şony etmeli boldum diýdi. Bor diýdim, ol öz işiňiz, öz abraýyňyz özüňize gerek. Gaýtyp meň soraglarym bar size ine biziň ýaňky podpisçiklerimden gel kanala diýdi. Kanala bardym men şo ýerde soraglara jogap berdim-de gaýtdym. Öz beren sözümi ýerine ýetirdim-de gaýtdym. Ondan soň ine trollar çykyp başlady internet trollary Atamat Saparow, Alişer, Rahman diýdi, Rahmanow diýdi bir topar adamlar hiç wagt proteste çykmadyk Halka göreşmedik diňe internet trollar internetde agzyna gelen zatlaryny ölçemän aýdýanlar bize ugroza edýänler bizi ýaňky öldürjek bolýarlar ýa näme etjek bolýar bilemok proteste çykyp bilmeýän gorkýan adamlar ine bize ugroza edýänler ine näme üçin şu zatlar bolup geçýär yzygider bir sebäbi bar birinji Farhat bolmasa ýene bir zat, bir zat taparlar bular. Bunuň esasy maksady biz ine Türkmenistanyň içinde göreşe başladyk. Biz Türkmenistanyň içindäki adamlary ýaňky turzup režime garşy göreşe başladyk we bular gorkdular. Näme üçin? Eger biz ýeňip baraýsak şo ýere şolaryň jenaýat işleri açyljak, bular jenaýatçylyga çekilip Ola bir. Ikinji, bütin dünýäni aldap gelýän wagtlary ine men oppozisiýa, menden başga oppozisiýa ýok diýenler birden ýaňky töhmet bolýar, birden ýalan bolup çykýar. Ine şoň üçin bizden hiç, bizden başga hiç kim adam çykmaly däl öňe diýip bize öňe çykýana garşy. Şu gün biz ertir başga bir gurama açylsa oňa garşy ýa-da başga gurama bolsa oňa garşy ýöne kim öňe çyksa şolara garşy göreşýär. Oňa konkurensiýa diýip bolar, ýöne töhmet bilen konkurensiýa bolmaz. Ol jenaýat iş. Şonuň üçin men her wagt aýdýan, eger-de konkurensiýa bilen göreşjek bolsaňyz, geliň ýeňeli, hemmämiz üýşüp Türkmenistanda we Türkmenistanyň Aşgabadyň köçelerinde, Daşoguz, Mary, Lebabyň, Balkanyň köçelerinde adamlar bilen gürleşip, adamlaryň ynamyna girip şo ýerde göreşeliň. Yzyny, ikinji etaby. Biz intek birinji etaby başaramzok, gutaramzok. Birinji etapda görüşenoklar, göni bizi ataka edip, ýa ikinji etapdan gorkýarlar. Ine bul, ine şul syýasat gaty nädogry diýip pikir edýän. Şonuň üçin Arazow bilen Hajyýew nomenklaturny oppozisiýa, ýagny pul ogurlap gaýdan oppozisiýanyň wekilleri ine şul ýaly demokratik halkdan çykan, halkyň ýaňky gymmatlygy üçin göreşip gelýän oppozisiýa üçin ine şeýle göreşýär. Men indi gysga aýtdym. Indi men sözi başgada başgalara-da bereýin. Ine Muhammet agam şu ýerde biziň ekranymyzda. Muhammet aga, siziň goşjak zadyňyz bolsa, ýa men ýalan diýen bolsam aýdyň. Ine meniň ýaňky beýle boldy. Söz sizden. Ýene bir gezek salam watandaşlar. Watandaşlar men şu gürrüň gepleşigi näme üçin muhum diýip hasap etýän. Oňa esasy bir sebäbi bar. Biz bir topar hereketler etdik, bir topar gahryman oglanlar öňe çykdy. Halkyň ýüreginden belli bir derejede gorkyny aýyrdyk. Hiç bir oppozisiýa-da gulak asmadyk, hökümetiň görýän çärelerine-de üns bermedik. Olaň haýbat atýanyna, gorkuzjak bolýanyna, urýanyna, ýençýänine, aktiwistleri biabraý etýänine, garyndaşlaryna azar berýänine gulak asmadyk. Razreşeniýe aljak bolmadyk. Öz hak-hukugymyzy goramak üçin köçä çykdyk. Şu proses başlandan derrew öňki nomenklaturny neme diýýäni, oppozisiýa diýýäni ýa öňki döredilen prawozaşitnyý guramalar bize şu başyndan ta şu güne çenli päsgel berip geldiler. Biz şolar bilen indi ylaýta-da men koordinasionnyý sowet. Şolar bilen her nätdirip biz düşünişjek bolduk. Hajyýew bilen men irden hemişe şo bilen gepleşip başladym. Sen şuny golda. Ol maňa birje aýtýan zady bar. Halk gorkak, bu halkdan derek ýok. Sen halky oda oklajak bolýaň, bu zatlary etme. Sen biderek hereket etýäň. Hiç zat bolmar diýip meni ubedit etjek bolýar. Ikinji tarapyndan halk näçe hereket edip başlasa, şonça biziň garşymyza gybat gürrüňleri ýaýratmak esasy prinsiplerini öwrendi. Näçe biz güýç alsak, şonça biziň garşymyza güýçli gizlin hereket alyp bardy. A menem bolsa halka göwünlik bermek üçin prawozaşitnyý guramamyz bar, şola sizi gollar, dünýä jemgyýetçiligine ýetirer diýip, şolary her nätdirip şol ugurda ugrukdyrjak bolýardym. Halkyň hereketiniň otraženiýesi dünýä guramalaryna şolaň üsti bilen barar ýanak etjek bolýardym. Şuň netijesinde belli bir derejede biz olaram aktiwlige saldyk. Isle-isleme halkyň hereketini hökmän öz iberýän dokladlarynda görkezmeli boldular. Ýöne şular hemişe bir zada garşydy. Biziň aktiwistlerimiz täze öňe çykan aktiwistler Ýewropa gelip, Ýewropadaky guramalara gelmeginiň kategoriski garşydy. Täze agzalary öz guramalaryna agza almaklara kategorik garşydy. Türkiýedäki Türkmenistanyň etýän jenaýatlaryna barlag geçirip, dünýä jemgyýetçileriniň ünsüni türkmen emigrantlaryna çekmek durşuna şula garşydy. Şo zatlaryň üstüni absolýutno açjak açasy gelmeýärdiler. Şo sebäpden şu günki gün şula biziň halkymyzyň hereketiniň öňünde uly uly böwet bolup durany üçin we bize täzeden täze prawozaşitnyý guramalar döretmeklik şu günki gün biziň wajyp meselämiz bolany üçin şu gürrüň men wajyp diýip hasap edýän. Men 2007-nji ýyl Türkmenistandan gelen günümden Azatlyk Radiosyna çykyş edip başladym. Indi Myrat aga men saňa ugratdym dokumentleri, aňyrda gol ýazmalaryny i maňa beren dowerennostlerini Türkmenistanyň içinden Politiskiý platforma Put Swoboda diýip, aňyrda biz ýygnak geçirip şony ýazdyk. Registrasiýa üçin hem kabinet ministre tabşyrdyk. Şo toparam maňa ofitsialny dowernost berip bar Ýewropada daşary ýurtdaky oppozisiýalar bilen gepleşik geçir, şolar bilen bilelikde hereketi gurnaň şu wagtlar iň amatly wagt diýip menem geldim gelemde-dem şony aýtdym hem Azatlyk Radiosyna hem Hajyýew dagy şonda maňa çykdylar. Men bilen gepleşdiler. Şonda men birinji gezek bilip galdym Watan partiýasynyň barlygyny. Watan partiýasyny registrasiýa eden Orazow. Orazow şony registrasiýa edipdir, ýöne şu güne çenli şo partiýaň adyny eşden ýaman azdyr, ýok praktiski. Bular şony açypdyrlar diňe özlerini goramak üçin, özlerine kak politiski ubežişe almak üçin. Hajyýew dagam 41 million dollar ogurlany üçin daşary ýurda gelip özlerini Türkmenistana ibermerle ýanak özlerine bir zaşita döreder ýanak prawozaşitnyý guramany dörederler. Ähä Myrat aga goýdy şu wagtlam ekran. Indi men bulara bir predloženiýe berdim. Men şu wagt geldim bärik diýdim. Men bärde galmak niýetim ýok diýdim. Men şu zat öwrenişesim gelenak diýdim. Men Iranda tejribam bar, komsomol guramany neme etdim, ýaşlar bilen işledim, Türkmenistanyň içinde bildim, ähä Türkmenistanyň içinde şu topary döretdim, bir-de ähli dokumentleri bir topar oglanlar-da şu wagt daşary ýurtda okaýarlar, menem bilýän köpüsini diýdim. Men diýdim, size bir zat edip bilýän şu wagtlam türkmenistanlylara diýdim. Baryp guramaçylykly iş alyp gidip şu studentler bilen gepleşip şolar Türkmenistanyň her şäherde, posýolokda men. degişli kružoklary döredip bilýän. Şoňa-da polny meň mümkinçiligim bar. Hakykatdanam bar diýip. Biz Oşdaky bolan wakada biz şo taýdan şony aýyrdyk. Şu biziň oglanlarymyz şu biz neme etdik şony. Hemmesem bilýär. Indi men näme diýjek bolýan? Şonda men bulara prlaženiýe berdim, şu zady ediň diýip. Bular bolýar diýdi. Men aýtdym, gözle diýdim. Siz öz ustawyňyzy uradyň, siziň programmaňyzy göreýin, özümiziňkä gabat gelse, men şol üçin etjek. Eger siz başga kelläňizde niýet bolsa, men siz bilen däl. Meň ölmegim mümkin, türmä düşmegim mümkin, men hak ýolda öljek. Türkmenistan, türkmen Watanym üçin öljek. Bir sany adam üçin men öljekgä, biriniň niýeti üçin öljekgä. Şol üçin geliň, oturaýlyň, ýaňkyny barlaýlyň. Ola ugratdylar. Hemme men zameçaniýelemi özümiziňkirä deňeşdirip men ugratdym. Ola-da kabul etdiler. Ýöne indi bolmaly wagtynda etmediler. Men şonda bildim, bulan bir zat edesi gelenok. Onsoň Berdimuhamediň prezidentlik saýlaw meselesi bardy. Nyýazow öldi, prezident çykýar. Hiç kim çykanak, şoňa dyzap duran adam ýok prezident bolmaga. Eger oppozisiýa bolsa, eger niýetleri bir zat etmek bolsa, şo wagtlar iň gowy pursatdy, şula gelip güýçli hereketler edip, posolstwalara baryp, posolstwany dyzap, Türkmenistanda ýeke-täk prezidentiň kandidligini beldirtmelidiler Berdimuhamedow. Şonam etmediler. Gaýtam Orazow men iki wagon bugdaý ugratjak diýip çykyş etýär. Utanmany. Türkmenli aňyrda aç galan ýaly. Haýsy bir syýasy partiýaň başlygy iki wagon men ugratjak diýip prezident boljak bolýar. Hakykatdan şu aýdylan zat, hemme ýerde aýdan zady. Onsoň Orazow bilen Hajyýew hiç wagt daşary ýurtdaky Abdykulyýew bilen nagam bile işleşip bilmedik adam. Her ýerde Hajyýew bar bolsa uruş döredilen. Hökmän şolary bulaşdyran adam. Şuny her bir oppozisionerden, daşary ýurtdakylardan soraşaň. Abdykulyýewiň adamlaryndan soraşaň. Nirde Hajyýew bolsa, şo taýda hiç wagt adamla gepleşip bilme. Telefon etseňem şo adam bilen gepleşer ýanagam däl. Türkmenistanyň içinde-de hem Orazow, hem Hajyýew hiç wagt syýasy hereket eden adam däl. Nyýazowa sen ýalňyş etdiň diýip bir ýerde agzan ýerleri ýok. Diňe şoňa hyzmat etdiler. Ýöne ogurlyk edeni üçinem ýurtdan gaçyp gitdiler. 41 million dollar ogurlanany ol çyn, ony hiç kim inkar edip bilmeýär. Bular hiç ýerde bula-da subut edip bilenak şony ogurlanmadyklaryny. Ogurladylar. Puly çykardylar. Nähili çykardylar detalyny hiç kim bilenak. Ýöne şular Türkmenistana näme üçin berenaklar Türkmenistanda dünýä normatiwi boýunça öz boýun alan borçnamalary boýunça adalatly sud prosesi bolmadygy üçin hiç bir jynaýy adam hem öldüren bolsa Türkmenistany hiç bir demokratik döwlet yzyna bermeýär. Sebäbi sen diýýär, eger şu zatlary etmeseň biz berjekgä diýýär. Şoňa haklaram bar. Şol üçin hem şulary berenaklar. Bulady şulary birden alyp gidamasyn diýip özüne zaşita döretmek üçin prawozaşitnyý gurama döreden hem Watan partiýany döreden. Şol üçin hem bula Türkmenistandaky syýasy hereketleri öz kontrolyndan çykarasy gelenoklar. Men Türkmenistandakam Orazowyň ejesi öldi. Ejesini ölmäge jaýlamaga adam ýokdy, hiç kim ýokdy. Şuň inisi Myrat meň goňşym, goňşy bolup ýaşaýar. Şuny günde äkidip urýardylar, günde äkidip urýardylar. Ýençýärler. Orazowyň Berzengide jaýy bardy, ony aldylar. Myradyň öz jaýy, ony aldylar. Urup, ýenjip bara günde külüni çykaryp getirýärdiler şuny öýüne. Men kömek etýärdim. Iýjek-içjeginem berýärdim. Ejesi ölende Myrat geldi maňa haýyş etdi, gel şu ejemi jaýlaýyn diýdi. Menem bolýa, näme adam ýok, adam ýok. Jaýlamaga adam ýok ejesini. Ejesini äkidip men, meň şofýorym Ýalkapow Bazar, öňki Narodnyý kontrolyň başlygy, şu politiski platforma Put Swoboda aktiw gatnaşanlaryň biri, inisiatorlaryň biri. Şol bir molla Sweta diýip aýal dogany bar Orazowyň i şoň adamsy biz şu bolup şuny Çogullyda jaýladyk. Çogullyda jaýladyk. Onsoň meni çagyrdylar şol üçin maňa azar berdiler. Näme üçin sen şoňa gatnaş? Indi bu zatlar meni meni gelemde şuny aýdamda Orazow men bilen gepleşesi gelenok. Şunýanak derejede ne öz garyndaşlaryny goraýar, Ne şolaň halyndan habar alýar, görüň ähäleke. Indi şu günki gün gelip biziň öwümizde böwet boljak bolýar şu. Näme üçin? Men şu şul üçin ähä şu gürrüňi etýän. Näme üçin bir towar oglanlar gyssaga düşen wagtynda biziň garşymyza indi kim aktiw hereket etýärler? We Her bir diktatora daşyndan gepläp duranda ete okey, oňa hiç kynçylyklary ýok, aý geplese gepläbersin. Ýöne hereket etjek bolýanlara, halky öňe sürjek bolýanlara, halky köçä çykarýan adamlara jydap bilmeýär diktatorlar. Şolaň diktatorlaň aladasam şundan, şon ýanak adamlary ýok etmeli, organizatorlary. Hereket etýän adamlar. Köçä çykýan adamlary ýok etmeli. Bular-da şo funksiýany Berdimuhamede ýerine ýetirip berýärler. Ähä men bir, bir ýyl mundan öňçe ýörite Helsinki topar wideo ýaýradyp, türkmenleň öz pasportlaryny talap etmek üçin, öz hak-hukugyny goramak üçin, öz garyndaşlaryna kömek etmek üçin tebigy hadysada konsullyklaryň öňüne baranda siz adamlary ölüme itiklediňiz diýip, şu nädogry edilmeli däl, bikanun, şo zatlary etseň jenaýat etýäň diýip çykyş etdiler, utanmany. Dünýäň hiç ýerinde hiç bir prawozaşçitniki halka sen näme etmeli diýip aýdylýan zat ýeri ýokdur. Hiç kim aýdyp bilmeýär. Sebäbi halk bütin dünýä normatiw boýunça onuň esasy dokumenti adam hukuklary deklarasiýasy boýunça sesini çykarmana, protest etmäge, gahar-gazaply hereket etmäge haky bar. Şol üçin hem deklarasiýany kabul etdiler. Ýöne döwletli şoň garşysyna bir zat etjek bolsa, prawozaşitnikler döwletleň öňünde graždanlary ýeke goýmalylar, şolaň hak-hukukyny goramaly. Bula tersine gaýtam, şu öňe çykan adamlary etmäň diýýär, barmaň diýýär. Aktiwistler ki şolaň öňüne düşüp barýar, şolary jynaýatkar hasap etýär diktator ýaly. Şol üçin hem biz şula şu günki gün biziň öňümizde böwet bolup dur diýýär. Şol üçin hem şula yzygiderli hem-ä ekranda indi, hemem gizlin. Hemme zady barlap otyrlar, hemme dokumentleri ýygnap otyrlar. Biri-biri bilen uruşdyrýar. Men e, Halmyrat dagy bilen dawam boldy. Öň bile çykyş etýärdim men Halmyrat dagy bilen näçe ýyllap. Bir aramyzda gep gürrüň boldy. Derrew maňa Halmyradyň garşysyna maňa çykan çykyş edeni o deputat şo zatlary ugratýar. Utanman gözi o gaýtam how Halmyradam bilýän. Gaýtam oňuşdyrjak bolmaly ýok. O gaýtam uruşdyrjak bolýar. Dawalary güýçlendirjek bolýar. Ýaňy Myradyň aýdan zady bar. 2002-nji ýylda neme Ženewa çagyryp Myrady aýdanda Myrat maňa aýtdy. Men şu wagt tassyklaýan. Sözme-söz aýdan zadyny men Warşawa baramda Myrat şony maňa aýtdy. Men hiç ýerde aýdymak Myradam ekranda hiç kim aýdanak şony. Aýtýan zady dogry Hajyýew şeý diýeni. Siz meň gulum bolarsyňyz, näme diýsem edersiňiz, biz saňa hemme zat edeýin. Biz sizi gollaýas, ýogsa gollajak däl diýen. Görüň, haýsy bir prawozaşitniý gurama gelip adamlara şeý diýmeli, haýsy biri? Eger jenaýatkar bolmasa. Bula ýa syýasy işgär bolmaly partiýa hesabynda, onda başga gürrüň. Ýa-da prawozaşitniý gurama. Prawozaşitniý gurama boljak bolsa, her kim, şu daže adamam öldüren bolsa, şoň. Put, e, sud prosesinde adalatly sud bolar ýa özüni gorap biler ýaly şu jenaýat eden adam şula şoňa adwokat tutup bermeli. Oňa sen jenaýat etdiň dä, ol döwlet birden hem şoňa zor aýdamasyn. Edilmeli proseduralary etmese şoňa zyýan ýetiramasyn diýip şony goramaly, oň borjy şondan ybarat. Türmedäki ýatanlary goramaly. Tapawuty ýok kim ol. Türmäň öz düzgüni bar, dünýäde normatiw. Iýjek işini ber, gurulmaly-dä, falan edilmeli-dä, her iki aýdan öz maşgalasy bilen duşubilmeli, telefon edibilmeli, falan. Şularyň hemmesi kabul edilen dünýä. Bir gezek gördüňizmi şu Hajyýew şu hakynda bir zat ýazan bolsun ýa bir zat eden bolsun. Näçe ýyllap şu biziň hereketimizden öňünçä eden zatlaryny birje eşdiň şu näme edipdirler. Eden zatlaryny görmeli diňe özüni goramakdan bar. Hemem her ýylda ABS-iň puly bilen diňe şu tak barýarlar näme biz hawa oppozisiýa başga adam ýok diýip. Şol üçin hem hiç kim getirenaklar şu tak. Hiç kimi, ýogsa, eger ýurdunyň bähbidini isleýän bolsa, her ýoly bilen Türkmenistandan şu tak adam getirmeli, şu taýdaky realnysty aýdar ýaly. Türkiýede gul bolup ýören adamlar gapdalynda Bolgariýada ýaşap otyr. Görüp otyr şu taýdaky betbagtçylyklary. Her ýylda 50 adam şu taýdan getirip ABS-de oturtmaly bütin döwletleň predstawiteliniň öňünde. Türkmenle Türkiýede gul bolup otyrlar. Şu haramzadaly etdimi? Etmediler şuny. Bilkastlaýyn etmediler. Men dilime tüý bitdi. How, siz şu taýda otyňyz. Baryň Türkiýede türkmenler gul bolup otyr diýdim. Men hemme zapisinde bar. Men ýalan aýdamak. Ýyllap men aýdyp gelýän. Baryň şu ta delegasiýany ondan alyp gidiň, ýeke-ýeke barladyň türkmenler. Näme güýjüňiz ýokmy? Türkiýede jyns gulçulygyna çekýänler. Şolara kömek etmek üçin Türkiýäň içinde türkmen prawozaşitniý guramalar dörediň diýdim. Diýmek diýip aýdasyň. Çagalary okap bilenaklar, şolar okap biler ýaly hem finans alyp bolýar. Ediň, aýallar, domaşniý nasilýe. Hemme Türkiýe döwletiniň içindäki işleýän prawozaşitniý guramalar bilen bilelikde türkmenlere kömek etdirip bolýar. Etmediler. Men şuny näçe gezek yzygiderli aýtdym şoňa. Aý adam ýok diýdi. Nähili adam biz çykardyk hola baryň alyň. Ondan soň Dursultany çeken, onam beýlekileri çekdi. Näme üçin? Diňe özüne gul etmek üçin. Dursultan maňa aýtdy, men aýtdym Dursultan diýdi. Eger isleseň bar işleşiber diýdi. Men hiç näme men ol adamy o tak bar, bu tak bar diýemok. Özüň saýla. Ýöne eger şu taýda şon ýaly gurama döretseňiz, iň bähbitli zat diýdim, ediň diýdim. Men näme diýjek bolýan watandaşlar? Şu adamlar etmeli işini etmäni diňe öz jenaýatkarçylykly niýetlerini yzarlamak üçin başga hereketleri alyp biziň halkymyzyň hereketine böwet bolup otyr. Şol üçin hem şu gürrüňleri edip otyr. Eger şu aýtýan zatlarymyň birje ýeri ýalňyş bolsa, men häleki ekrana çagyrýan. Hajyýew, Orazow gelsin, meň aýtýan zatlarym bir ýeri ýalňyş bolsa. Gelsinler aýdaýyn. Biz hiç şu, şu zat eger çözülse biziň halkymyzyň hereketiniň öňe gitmegine uly kömek edip bilýär. Şol üçin hem eger özlerini jogapkär duýýan bolsalar halkyň hereketiniň öňünde. Şu halkyň betbagtçylyk çekip ýörenine çalaja göwünleri agyrýan bolsa, gelsinler ekranda gepleşeýlik. Eger ekranda däl diýse-de, gel öz aramyzda gepleşeýlik. Biziň niýetimiz biziň halkymyzy gulçulykdan azat etmek. Biziň niýetimiz türkmenistanlylary Türkmenistan talap oturan adamlardan halas etmek. Biziň niýetimiz Türkmenistanda domokratiýany getirip halk özi öz ýurdyna eýe çykar ýanak etmekdir. Halk öz hakyny gorap biler ýanak etmekdir. Şol üçin hem biz her hilli şular özlerine amatly bilýän bolsa gelsin biz bilen gepleşeýin. Şu günki gün bilmeli hakykatymyz her bir aktiwistiň, her bir türkmenistanly. Diňe bir hakykat bar, olam biziň ýurdumyz talap otyrlar. Biziň halkymyz Türkiýede gul bolup otyr. Biziň çagalarymyz kösenýär eje-atasyz terbiýe alyp otyrlar. Biziň çagalarymyzy, ýaşlarymyzy gul edip mekdeplerde, armiýada, institutlarda köseýärler, zor aýtýarlar. Biziň halkymyzyň çagasyna berjek çöregini agzyndan alýarlar. Biziň hökümetiň içindäki dostoýny işlemeli adamlarymyzy bikanun hereket etmäge mejbur etýärler. Biziň halkymyzy biri-birine duşman etýär. Ähä şula hakykat. Şu hakykaty biz halka aýtmaly. Eger hakykaty isleýän bolsaňyz, ähä şu. Şundan dynyň, ozan galan zady azat bolandan soň näme dawaňyz bolsa geliň öňüňize atyň. Kimiň näme ambisiýasy bolsa gel halk bilen ä halkyň içinde arkaýyn pikiriňi aýt, öz programmaňy aýt, halkyň söýgüsine mynasyp bol, kim saýlasa şony saýlasyn. Biz birinji böwet bolup duran zady aýyrmaly, ondan soň näme halk etýän bolsa şo bilenem hemmämiz. Şol üçin men ýene bir gezek Hem Hajyýewi, hem Orazowy, kimde gaýyş biziň gepimize nädýär? Geliň, ýapyk çatlarda ýa-da açyk ekranda halk bilen gürrüň edýäýdik. Sebäbi şu günki gün, şu gün gerek şu zat. Biziň halkymyz bizar boldy, kösenip, dargap barýar. Günde Türkiýäň içinde gul bolup ýörler. Günde bir adam, iki adam, on adam ölýär zorlanyp. Armiýada öldürýärler. Ýurduň içinde çagalarymyz kösenýär. Ýurtdan çykyp bilen, gidip bilenaklar. Geliň şu günki gün şu zadyň bähbidi üçin halkymyzyň hereketini güýçlendiripdir. Şu beladan bilelikde hemmämiz dineýlik. Şol üçin hem gelip oturyp gepleşeýlik. Boldy Myrat aga. Sag bol Muhammet aga. Menem goşulýan Muhammet aganyň diýen sözlerine. Hormatly watandaşlar, ine üns beren bolsaňyz, demokratik oppozisiýasy 99 prosent çykyşlaryny diňe Gurbanguly Berdimuhamedow, ýagny diktator, ýurdy basyp alan Serdar ataly ogul garşyna çykyş edýär. Biz ýa ol Turkmenskeýs front bize garşy göreşýän ýa onuň internet trollary grant üsti bilen döredilen fabrika trollaryna garşy biz çykyş edemzok. Gaty çykyş edýäs. Biziň maksadymyz başga. Şonuň üçin men hemmeleri çagyrýan, siz islendik oppozisiýa boluň, sen Turkmenskeýs front bol, sen ýaňky korrupsioner bol, sen Hajyýew bol, beýleki bol tapawudy ýok. Birinji bilen biz şu režimi aýyrmaly. Birinji bilen biz şu diktator sistema, adamzada garşy sistemany aýryp, biz halkymyza gowy sistema, demokratik sistema goýmaly, onsoň şu Türkmenistanyň içinde kim prezident boljak bolsa öňe çyksyn, programmasyny bersin, halkyň söýgüsini alsyn, halk ýaňky ynamyny bildirsin halka. Ol ikinji etap. Ýöne ikinji etap göz öňünde tutup şu gün bize töhmet atyp göreşmek, Onda siz görüşeňzokda, onda MHM-niň edýän işini siz edýäňizle. Biz düşünemzok şu zatlara. Şonuň üçin geliň şu zatlary gyra aýyralyň. Bize ine göni aýdan aýdýas, duşman gözlämzok, duşmanymyz ýetik, Gurban bilen Serdar Berdimuhamedow. Boldy. Korrupsionerler. Häzir şolara garşy göreşýäs. Ertirki günde biz hiç kime garşy göreşemzok, biz diňe Türkmenistany ösdürmek, ösüş ýoluna goýmak, şuň üçin ýaňky işleri alyp bararys. Sozidatelnyý işler. Biz başga zada işimiz ýok. Şu güne çenli bolmady, soňam bolmaz. Şonuň üçin ine siziň hemmäňizi menem çagyrýan, bir guramanyň ýolbaşçysy hökmünde, tä aktiwistler bilen hem gürleşýäs. Hemmämiz şu netijä gelýäs. Indi men sözi Nurjan apa berjek. Nurjan apa hoş geldiňiz. Size-de söz bereýin. Hoş bulduk. Ýagny ikiňiziňem wystuplenýaňyzy diňledim. Diýmek, bular halk halky goramak niýeti däl eken, halky ýok etmek niýet bilen gelipdirler. Ynha, Muhammediň diýşi ýaly, beýle gulçulykda adamlar öýle gözgyny ýagdaýda hem studentler, hem okuwçylar, ýagny pensionerler He, her pudagy ala, alaňda nähili gözgyny ýagdaýda bolup durlar. Ýagny bular prawozaşitnyý organizasiýa diýip, ýagny görenoklar muny, gaýtam basyş edýärler, gaýtam ýok etmäge çalyşýarlar, kömek bermek ýerine. Ýa bu bir utanç beriji bir şey. Elbetde, o taýdan o möçberde pullar ogurlanyp gaýdyla, gaýdan bolsalar, olaryň ýüzi ýok diýmek, halk bilen ýüzleşmäge. Başga onuň näme diýeli? Ýagny gaty gynandyryjy zatlar. Bir-de häzir özleriniň pullaryna, zatlaryna daýanyp bir giden oglanlary hakyny tutma diýsemem boljak. Pul berip olary gepletdirýärler. Ýagny bu oglanlar žalko koneşno. Gaty akylly oglanlar ýene-de puluň öňünde durup bilmän olaryň widimo zarbyna çydap bilmän ýene-de geplemek zorunda galýarlar. Ynha meselä Ahmet Rahmanow diýeli. Ýagny göräýmäge bir salyhatly oglan weli onuň agzyndan çykýan geplerine serediň. Ýa-da Atamyrat Saparowy alyň. Olam edil şon ýaly oýnatgylary boldular. Ol Hajyýewleriň oýnatgylary boldular. Ýagny siz özüňizi ajaňyzokmy birazajyk özüňize hormatyňyz bolsun. Bu aktiwistleriň üstünden düşüp, Myrat Kurbanowyň üstünden düşüp, DWT-ni ýok etjek diýip, DWT öňem bardy, häzirem bar, mydama-da bolar. Biziň ýanymyzda gaty gahryman oglanlarymyz bar. Gepini bilýän, hereketini bilýän, etjek işini bilýän oglanlar, wepaly oglanlarymyz bar. Oň üçin gaty arkaýyn boluň. Ynha diýjek zatlarym. Sag boluň Nurjan apa. Men häzir Serdara söz bermäkäm bir birnäçe dokument görkezjek bolýan. Şul dokumentler ine şul Hajyýewa degişli, Annadurdy Hajyýewa. Ýene şunuň edýän işleri, ýagny aktiwistlere garşy edýän işlerini ýene görkezjek bolýan. Üns beriň. Ine şu surat Türkmenistandan geldi. Bul Türkmenistanyň ýollary hakynda men görkezip ýetişmedim. Şunam bahana bilen görkezeýin. Hormatly watandaşlar, ine üns beriň. Ä bir minut. Ine şu dokumente üns beriň. Şu dokumentde Türkmenskiý Hesmot ýazýar. Ine Türkiýede Aktiwistlere uly howp bar. Ine şo bar bolansoň biz ýüzlenýäs diýip bir topar guramalara ýüzlendi we ine Serdar Hajynepes Serdar Serdaryň ady çykdy şu ýerde. Bir 25 sany aktiwist şul dokumenti biz prokuraturadan aldyk şulara howp abanýar diýip bütin dünýä press-release edip aýtdylar. Üns beriň. Ine şul hat bolsa üns beriň şuňa. Ine şu şul haty Hajyýew Polşaň migrasion gullugyna iberýär. Üns beriň. Departament kontrol ýaňky iberýär. Ine şu ýerde ol şeýle diýýär. Hiç hili Türkiýede Howp bolmady. Serdar Hajynepesow ine Warşawa geldi. Warşawa gelibem şul adam Türkmenistana narkotik satdy, Afganistandan narkotik geçirýär, ýaňky Ýewropa terrorist neme edýär, meň dogan garyndaş, meň doganymam şul öldürdi diýip ýaňky aýdýar. Ogulsapar Muradownany ýene sokýar. Üns beriň, moşennigiň pul ogurlaýar we maglumatlary ýaňky oýnaýar. Meniň doganymy ine Serdar Hajynepesow öldürdi diýýär-dä, faşist ýaly. Serdar Hajynepesow polis bölüminde ýa uçastkowy bolup işleýär Daşoguz welaýatynda. Aşgabadyň MHM-sinde bolsa Ogulsapar Muradowany öldürýärler. Oň Serdar Hajynepesow eger şony öldürjek bolsa-da ony goýbermeýärler şo ýere. Ol mümkin däl. Ýöne şonda-da şuny gargalap, şul ýaňky ubežişe bosgunlyk almasyn diýip, ine şu haty ýazýar. Üns beriň. Indi men ulaldýan. Pardon. Aşagynda-da ine ýazýar ýaňky Hest fonduň ýolbaşçysy Hajyýew. Ine şu haty Serdara garşy ugradyp, diňe Serdar däl, beýleki aktiwistlere-de garşy hat ugradýar. Aktiwistleri bir tarapdan-a gollady, onsoň bir zoom çatda üýşüp Farhat boýunça biz üýşdük welin, töhmet baryny Farhada aýdýarlar. Farhat ideal oglan däl. Farhadyň bir topar kemçilikleri bar. Farhat agzyndan gelenini prezidente we onuň garyndaşlaryna sögüp aýtdy. Ol hiç wagt edilmeli zat däl. Ýöne gynansak-da, şo ýerde ony hiç kim gollamady, şo zoomda menem bardym. Şo ýerde Hajyýew aýtdy, Ýa was wseh uniçtožu diýip. I dogrudanam ine hat iberip, ine Serdar Hojanepesowa garşy, Direlişe garşy hatlar ugradyp, beýlekilere-de garşy hatlar ugradyp, kim şuň bilen näarza bolsa, ine şoňa garşy hatlar ugradyp göreşýär. Bul nämäň prawozaşitasy? Bul adamyň üstüne kömek etmänden geçen, hat bermänden geçen, gaýtyp üstüne töhmet atmaklyk bolýar. Ine, şu ýaly mysallar bar, gynansak-da. Men ine ýene bir material görkezeýin. Ine şu ýerde Dawleniýe na türkmen graždan Tursiýa dawno byt prekraşeno diýip, ine şu ýerde bir topar dokumentler edip, ine üns beriň. Мы, представители неправительственной организации, выражаем самую серьезную озабоченность в связи с ухудшением положения туркменских мигрантов в Турции, в первую очередь из тех них, кто критически высказывается о действиях властей. Мы требуем от правительства Туркменистана прекратить давление прав свобод diýip ine ýazýarlar şu ýerde. Şu ýerde-de ine üns beriň Turkmenskiý fond Annadurdy Hajyýew gol çekýär. Ýöne beýleki hatda ýa görkezen hatymda-da ýazýar hiç hili howp ýok Tursiýada hiç hili aktiwistlere howp ýok diýip ýazýar. Ine üns beriň. Ine şu hatda ýazýar, ine şuň terjimesi hem bar. Häzir adwokatlaryň elinde şu hatlar. Ine şol sebäpli Serdar Hojanepesowyň bosgunlyk problemasy döredi. Bolmasa problema bolmaly däl. Serdar Hojanepesow boýunça men size bir söz aýdaýyn. Men Serdary köpden bäri tanýan. Şuň bilen sögüşibem gördüm, ýa-ki işleşibem gördüm, hemme zat edip gördüm. Serdar hiç wagt bir adamyň üstüne üstüne sögse-de hiç zat diýen oglan däldir. Hiç wagt. Gaty salyhatly sabyrly oglandyr. Muň kemçilikleri köp. Ýöne ýaňky birine garşy göreşende hiç wagt hiç wagt göreşenok aýdýar aý Myrat aga Alla bar üstünde Alla görerde işini diýip gyra çekilýär. Men her gezek ýaňky geňeşýän şuň bilen. Ola bir ikinji Warşawada bul oglan radio alyp barýar. Radioda göreşýär, her bäşinji gün çykyş edip göreşýär. Tiktoklar alyp barýar, çykyşlar edýär, guramalara, protestlere gatnaşýar, guramalar açýar. Hereket edýär bul oglan. O nähili bul narkotik daşýar Afganistandan? O nähili faşist bolýar, Ogulsapar Muradowany öldüren adam bolýar. Men bir zat aýdaýyn. Annadurdy Hajyýew, siz utanmaly öz doganyň, gahryman doganyňyň adyny ulanyp öz moşençik zatlaryňyzy ýapýanyňyz üçin. Siz Saparmyrat Nyýazowyň komandasynyň iň esasy bir adamlaryň biri. Onam boýun almaly. Eger olar ýaly mert bolan bolsaňyz, hakyky syýasatçy bolan bolsaňyz, ine Muhammet agaň diýşi ýaly, näme üçin Abdykulyýew ýaly bir ýyl işläp ýok şu diktator diýip işden gitmediňiz. Ogurladyňyz, ogurladyňyz, soňunda-da gaçyp ýetişdiňiz, sebäbi Orazowy tutup başladylar welin, Orazow aga gaçdy. Sizem gaçyp ýetişdiňiz, onsoň bolsa ine pul ogurladyňyz jemleşip, iki bolup. Ondan soň ine meni alyp gidýär, meni diktator neme edýär diýip, şo ýerde siziň hemme işiňiz garaňky. Türkmen hökümediniň Nyýazowyň bir eden zady bar. Köp erbetlik etdi, ýöne gowulyk hem etdi. Kezzaplar tutup basdy. Kezzaplyga ýol berdi, soňam tutup basdy. Oňa-da hak diýmeli. Ine, şonuň üçin şondan gaçyp gitdiňiz, Warna bardyňyz, öňki işleşen ýoldaşyň ýanyna. Eger-de ol adam bilen işleşmedik bolmasaňyz barmazdyňyz, elbetde. Ine, men sözi Serdara berýän, Serdar, seň üstüňe hat ýazyldy. Ine, Serdar barmy? Efirden çykypdyr eýýäm. Bolýar. Men birazjyk dopolneniýe berip bilermi? Aýdyň. Ýani Serdar Hojanepesow dogrudanam gaty akylly, salyhatly oglan, görelde görkezýän oglan. Biz guwanýas beýle bir biziň aktiwistlerimiziň barlygyna. Ýani Serdar ýaly oglanlarymyz köp bolsun. Ynha, oturyp diýýärler, aktiwistler DWT-den gidýär, gitdi, aý näme etdi. Gideniň ýoly açyk bolsun diýýäs. Biz hiç wagt hiç kime hiç hili ne töhmet atarys, ne betdua ederis, hiç hili, absolýutno. Ýöne biz birini biri gitse, diýmek, onusy geler bize. Edil şon ýaly tejribämizem öýle-de görkezýär. Ynha, iki sany ullakan gurama-da bize goşulyşdy. Hudaýa şükür, Debetdäň ady uly, abraýy uly, Serdar Hojanepes ýaly oglanlarymyzam köpelsin. Ine, hormatly watandaşlar, men size ýene bir sany wideo görkezeýin, ýaňky saýt görkezeýin. Ine şu ýerde üns beriň. Şul hatda Ine şu haty ýaňky spisogy ine peçat edilýär Hronika Türkmenistanda üns beriň. Şu ýerde-de Hajynepesow Serdar Hajynepesow diýýär. Şu hatlarda Serdar Hajynepesow Afganistana narkotik daşanok. Serdar Hajynepesow iki gezek tutuldy Türkiýede. Şo ýerde biz näçe hereketler edip, ýaňky protestden alyp gidildi özem. Şuny çykyş etdi. Heý, narkotik daşýan, narkotrafik edýän adam proteste gidýärmi? Bir kelläňe sygjak zat däl. Şonda-da ýaňky gizlinler hat ýazyp, hiç kim bilmezmikä diýip, ýaňky çinownik wagty şeýdip, ýaňky adamlaryň üstüne adamlary gynap pullaryny alýardy. Häzirem şu metodikany ulanýar. Üns beriň, bize garşy göreşende hiç öz ady çykýan däldir. Gidip trol, ýaňky fabrika trollar ýasýar, grantlar alyp, Atamyrat Saparowa berýär, Rahmanowa berýär, trollar ýasap, şolaryň üsti bilen bize garşy göreşýär. Hiç wagt gös-gönden açyk gelibilmez. Geplemäne sözem ýokdur. Şonuň üçin ine hormatly watandaşlar şul ýaly göreşýär. Ine şol maglumatlar diňe Hesfond däl bütin dünýä ýaradylar. Özem ýaradanam, ýaradanlaryň birem Türkmen Hesfond. Şu gün olar bilen dost bolsaň seni goldaýar, ertir dost bolmasaň ýa aýdanyny etmeseň, garşydaş bolmasaňam seni gömýär. Bu nähili Hesfond bolýar? Ine bu zatlary Meň pikirimçe prawozaşitny adamlar gaty arassa bolmaly. O moşenniçestwo edip gelen adamlar dälde arassa adamlar bolmaly prawozaşitada. Olaryň ýürekleri arassa, edýän işleri sabyrly, anyk, ýaňky adamlara kömek etmek bilen, öz awantažyny gözlemek bilen däl. Bizem bir topar adamlara kömek edýäs. Hatlar berýäs, konsultasiýa berýäs, ugrukdyryp gaýdýas, ýanyna baryp gürleşip gaýdýas bir topar adamlara. Bu biziň borjumyz. Biziň gitjek ýerimiz ýok. Indi şol Nurjan apa gaty dogry diýdi. Ine näçe DWT-den gidýär. Kim DWT-den gitdi? Kakamyrat Hydyrow. Kim DWT-den gitdi? Atamyrat Saparow. Kim DWT-den? Rahmanow. Özüň görüp dursuň-a nähili adamlar. Biz hemmeleri saklamzok birinji, ikinji şu üç bolaly arassa adamlar bolsun. Biziň ine şu lozungymyz şol. Biz kömek etmeli. Biz adamlara ideýalar bermeli. Biz jemgyýet ösdürmeli. Ine biziň maksadymyz. Biz ýaňky bir topar öňe çykan aktiwist diýip ýörenler ertir satylyp, oňa geçip baýdaklaryny günde çalyşýanlar nämä gerek? Näme tolk bar olardan? Biz göreşmeli. Ertirki gün basyşlar bolsa ýene bizi satarlar. Nämä gerek? Gatow gideni sadaka bermeli. Men sözi ine Serdara berýän. Serdar hoş geldiň ýene bir gezek. Pardon. Hawa sag bol ahyryn bir gelip ýetdi maňa bir sagadyň soňunda. Hawa birinjiden ýaňky şol ilki görkezen wideolaryň adamlaryň hasylynyň suw basany zat edeni indi dogry şol käbirleri näme etsin kanyşnaže bela Zat alyp gitse gowy bolýa, adam janyny alyp gidenden Allaň bir görendir goýandyr. Ikinjiden Farhat hem on dokuzynjy maýda ýitirdiler. On dokuzynjy maýdan soň indi şoň bilenem elbetde ki biz ynanmadyk, ynanma entägem ynanamyzak bolmasa Kim gepläp oty öldürdiler, kim gepläp oty türmede. Reýimberdi Gurbanow dagy maňa liçno, Äý, ony ýakyp öldürdiler Serdar aga, külünem sowurdylar diýip geplän boldy maňa-da, ýanymyzda gezip ýören wagtlary. Ýöne häzir gynansagam, Dajjar keliň ýanynda gezip ýör. Dajjar kel diýen adam biz Türkiýede şol wakadan soň muňa ýanyna ýüz baranymyzda ne telefonymyzy açdy, ne hatymyzy okady, gaýta hatymyza men turistiçeskiý kompaniýa däl diýip jogap berdi, başyňyzyň çäresine garaň. Size ynanyp çykmadyk bu ýola, Alla özi kömekçimiz bolar, ýarymyz bolar diýip-de dowam etdik welin, Polşa geldigem, Polşa gelibem şu dokumentleri aljak bolup otyrkak şoň ýalak hat, bu hatam men 20 ýyllyk adam hukuklaryny goraýjy, näme-näme, näme-näme diýip özüni dolduryp-dolduryp ýazyp agzyna gelenini ýazypdyr. Türkiýeden seret, on dokuzynjy maý güni Parhatlyk waka bolýar. Ýigrimi birinjimi, ýigrimi ikinji maý güni biz bular bilen zoom etdik. Soň gygyryklaşyp başladylar, köpiňiz gitdiňiz, men oturdym do konsa şolaryň hemmesi bilen. Göni meniň ýüzüme liçno aýtdy, ýok edýän diýip. Asmany ýere çek diýdim. Duzak gurýanlaryň iň beýigi Allahdyr diýdim. Sen näme duzak gursaňyz guruberiň Allah Tagala size garşy duzak gurjakdyr sebäbi siziň niýetiňiz gowy däl an başdan bäri aýtyp gelýän gürrüňim bu hökümediň proýekti adamlary pida etmek adamlary öldürmek ulanyp ulanyp zyňmak ine bu günki günde Türkiýedäki aktiwistleriň bize sögüp gygyryp oturan bolsalar hem Türkiýede baranaklar indi bahana iýdiler bahanalaram bar deport iýdiler Annadur Dazar keliň özä türke ömürem barmaýa öler ýaly gorkýa türke barsam meni Türkmenistana perewod ederler diýip o 40 million dollaryň üstünde ony Türkmenistanda oň jany ýanyp oturan agaýyn garyndaşlary az däl onuň şonça adam podstawit edip gitdi ol operasiýany amala aşyran oglan Orsýede barandan soň ölüsem ýok dirisem ýok niredigem belli däl başgada adamlar bar bular barada garaz Bu gepleriň hemmesi nesip edenden Alla ýol berse, ol mübärek haram aýlary geçenden soň halk bolan bileleşip Allajan nesip etde diktator rejimden dynan wagtymyz şol wagtda bu zatlary agtarybam bolar, agdarybam bolar, gözläbem bolar, anygyna çykybam bolar nesip bolsa enşalla. Edenini etsinler, ýamanlyk eden özüne eder, her kim eder özüne eder diýip. Şonuň üçin bulara jogabam bermes, zadam etmes. Şu dirilişem gelip otyrmyka diýen şolam bir kagyz gep paýyny berse alsak Myrat aga efire. Sesim sesim gelýärmi meniň? Ha, Sesiň gelýär, gelýär gelýär. Aýlar. Hawa. Gelýär. Hoş geldiň Diriliş. Salowmaleýkim gadyrly ildeşler, mähriban watansöýer doganlar, ähliňize köp salam ýollaýan we şol sanda-da sizlere-de köp salam ýollaýan. Ýagny hukuk goraýjylar, Aslynda bular biziň aramyza näme üçin geldiler? Biziň hak-hukugymyzy goramana geldilermi ýa-da hakyny talap edýän adamlary gizlinlik ýol bilen hökümede pida etmeklik üçin geldilermi? Ýagny oturyp syn edenimizde bizler hereket edip söz sözläp başlan döwrümiz bular bize nähili şertler, nähili ýollar bilen ýanaşdylar? Esasanam halkyň ynamyny alan adamlary özlerine tabyn etdiler We ol adamlaryň üsti bilen bizlere jaň edip biziň şahsy maglumatlarymyzy soradylar we nähilek şekilde soraýarlar. Bize berjek maglumatlaryňyz bizde galjakdyr we hiç kimse hiç kim bilmejekdir görmejekdir diýýärler. We şu şekilde bular adamzadyň şahsy maglumatyny alýarlar we şo maglumaty saňa garşy kompromat hökmünde ulanýarlar. Meselem aýdaly Reýimberdi Kurbanow Polşada gezip ýör. Polşada bir oglan deportasion lagerde gezip ýör. Bul oglanyň şahsy maglumatyny alýar we bul oglanyň muňa beren maglumatyny alýar-da anym Allamyrat Rahymowa berýär. Allamyrat Rahymow maňa jaň etýär, sen näme üçin şular ýalak niýetli adamy goraýaň, zaşşat edip sen Reýimberdä hüjüm edýäň diýýär. Indi siz oturyp pikir edip görüň, bu hukuk goraýjylar haýsy esas bilen adamzadyň berýän şahsy maglumatyny oňa-muňa ýaýradýarlar? Ýagny bularyň bularyň hemmesi bularyň hemmesi şular ýaly hereketler edýärler. Meselem aýdaly, men Stambulda wagtym Dursoltan Taganowa menden maglumatlarymy aldy. Ondan soň Polşa geldim. Polşada gelemden soňra, elbetde, men bulara ýüz tutdum, siz şular ýaly guramaňyzyň adyndan meniň aktiwistligimi tassyklaýjy kagyz berýärmişiňiz diýdim. We bular täzeden ýene-de meniň şahsy maglumatymy aldylar. We soňundan maňa näme diýdiler? Güm-samp etdiler-de, hem ortadan ýetik ýok bolup gitdiler. Ondan soňam maňa garalaýjy kampaniýa döretdiler. Ýagny Zarina Ahtiýamany men öýümde iteklejek bolup durmuşyn. Hawa men bir sany kagyz üçin bulara hüjüm edýärmişin. Hawa men oppozisiýa garşy gidýärmişin. Bir giden bahanalar tapdy. Ýagny pikir edip görüň bularyň edýän işini. Ýagny bular diktatora garşy göreşýän adamlaryň ähli anyna şänigine ýetýärler. Ondan soňam bul adamyň garşysyna iş gozgaýarlar we iş gozgadýarlar. Meselem aýdaly, Serdar agamyzyň üstünden arza ýazdylar. Ýazylan arzada näme diýip ýazyklydy? Türkiýede deport bolan adam ýok diýýär. Haýsy esas bilen diýdi. Ferhat maýyň on dokuzynda deport bolýar, iýunyň sekizinde-de bul arza ýazýar Polşa hökümetine. Türkiýede deport bolan adam ýok diýýär. Bular Amerikanyň posolstwosynam zabluždeniýa getirdi diýýär. Ýagny bu arzanyň içinde giňişleýin seretseň, bizi açyk-açyk günäkär edip otyr. A ondan soň şol arzadan soň näçe kişi deport boldy? Maksat Baýmyradow deport boldy. Nurmyrat Bazarowyň niredeligi näbelli. Ondan soň Röwşen Gylyjow deport boldy. Ýagny bular kime tabyn bolsa şoňa seretýärler. Bir pikir edip görüň, näçe adamlar deport boldy. Hany olaryň hak-hukugy? Neçe bir adamlar biziň hakymyzy bozup ejemizi bajymyzy sökdüler. Näme üçin şolara çäre görmediler? Işine gelýä işine. Işine gelen üçin bir sany çepekçini satandan tutup deport etdirip Gurbangulyň ýanyna ugradan bolsadylar, ikinji çepekçi döremezdi. Aktiwistik hereketler togtamazdy. Bizleri çepekçiler bilen gümra etdiler, öz işlerini hezil edip pul çöplediler. Grant üçin edýärler bular. Aslynda her bir zady grant üçin edip otyrlar. Hany Nurmyrat Bazarow nirde? Maksat Baýmyrat üçin iki sany adwokat tutduk diýdiler, Azatlykda ýaýynladylar, Helsinki fonda ýaýynladylar. Nirde Maksat Baýmyradow? Nurmyrat Bazarow nirde? Azatlykda ýaýynladylar, Helsinki fonda ýaýynladylar. Nirde Nurmyrat Bazarow? Ferhat Mymankulyýew üçin bizler gygyryp çykyş eden wagtymyz men Ferhadyň Zoom toplantysyna baranymyzda bizi özbaşdak Zoom etdiler. Näme üçin Ferhadyň ýanyňyza barýaňyz? Näme üçin Ferhat bilen neme YouTube'da çykyş etýäňiz diýip üstümize gygyrdylar. Lişni Dursoltan Taganowa dagy gygyrdy biziň üstümize. Eziz, men, Alyşer Sahatow, Ferhat, Reýmerdi dagymyz bile Ferhadyň kanalynda çykyş etdik. Agşamlyk Zoom toplanty boldy. Näme üçin Ferhadyň ýanyna barýaňyz? Näme üçin Ferhada ýanaşýaňyz? Men oturyp enaýy görýän-ow, bular Ferhat bilen eje-bajy bolup tutda-bas bolup gezdiler. Bu günki gün Ferhady idän bolup ýörler. Haýsy esas bilen idýärler? Näme üçin munda Ferhady idän bolýarlar? Hany Röwşen Gylyjow, Maksat Baýmyradow, Mälik Berdi, niçe bir adamlar bar. Näme üçin munda Ferhat bulara wajyp bolup durýar? Näme üçin bular bular ýaly hereketler edýärler? Ferhat bilen tutda basda zoomlarda bar, it bokuny kesişdiler, bir-biriniň üstüne atyp bara, eje-bajy sögüşip gezdiler. Bu günki gün bulara Ferhat gerekli boldy. Ferhat ýüzlerine garap aýtdy, siz kozýol hökümede işleýäňiz diýip. Indi bolsa agent diýip oturan Röwşen Gylyjowyň sesini sesini ulanýarlar. Meselem, näme faktlar, deliller diýip goýupdyrlar eken. Röwşen Gylyjowy şu güne deňeç agent diýip görkezip geldiler. Agent barmaň ýanyna diýip geldiler. Owa, näme üçin onuň sesini hakykatdy, fakt diýip ulanýar. Kakamyrat Hydyrowyň ýanyna barmaň, barmaň, barmaň gezdiler. Maňa Dürsoltan bilen Dazzar kel ikisi bile jaň edip sen näme üçin Kakamyrat Hydyrowyň ýanyna barýaň diýdiler. Dogrusy Dürsoltany hemmesi Kakamyradyň ýanyna barma barma diýdiler, özi Kakamyradyň gujagyndan çykmadylar. Ähli derdi bar bolsa Kakamyradyň ýanyna bardylar. Indem bolsa Kakamyradyň soraglaryna jogap bermän gaçyp döndüler. Kakamyrat dogry aýtýar, hemmesiniň elinde Ferhadyň gany bar. Çünki bular näme diýdi? Biz sabyr edýäs diýdi, biz sabyr etmeli diýdi, bizde dogry düzgün maglumat ýok diýdi we şeýdip ortalygy säkin-säkin üç aý üç aý tutdular. Üç aýdan soň Myrat Gurbanyň ýakasyndan tutdular. Oh oturdylarmy üç aý ýalam. Nähili gykylykladym. Meni näçe gezek TikTok efirlerinden atdylar, näçe gezek meni sessiz aldylar. Ewela urşup gezdim men şo döwürler. Ahyr bulardan peýda bolmansoň Ferhadyň wideo roliklerini gyrkyp-gyrkyp TikTok sahypamda ýaýynladym. Meň kanalymy bile ýapjak boldular. A şu wagtam meň YouTube kanalymy žal edip ýapdyrdylar. Hudaý uran öwülýasyzlar bara. Eý Hudaý uranlar, ömrüňizi maýyp etjekdir şu hökümet bara. Ömrüňizi maýyp etjekdir bu hökümet. Hiç biriňiz aýak goýmajakdyr. Hiç biriňiz aýak goýmajakdyr. O bular näme edip ýörler-ow? Bular kime garşy göreşip ýöreni belli däl-ä bu hudaý uranlaryň. Olar tutdurdylar gitdiler. O taýdan birisi çykýar, kesellini görkezip, bu taýdan birisi çykýar, ýene gara gözi görkezip. O diktator unutdy bular. Unutdy bular. Bar hemmesi dazzarkele taýyn. Bular dazzarkeliň zombulary. Ýekejesi dazzarkele nitrany sorag berip bilenoklar. Bolýar, Myrat Gurbana sorag berýärler. Myrat Gurbany tankytlaýarlar. Emma ýekeje gezek dazzarkele sorag berip bildilermi? Dazzarkele açyk-açyk soraga çagyryp bildilermi? Haýsysy gürläp bilýär? Diýmek, özleri zombi. Zombiniňem baryp ýatan Mele ýöne sabyr edýän bulara bar. Uzyn bir şekilde jemlejek. Men sözümi bitirdim, nerçi edip başladym. Sag bol. Hormatly watandaşlar, ine men size ýene bir zat aýtjak bolýan. Demokratik oppozisiýa näme? Demokratik oppozisiýa DWT halk hereketi girýär. Konstitusion sentr girýär, Muhammet aga ýolbaşçysy. Erkin TV radio girýär. Bir topar blogerler girýär, bir topar aktiwistler. Diňe DWT halk hereketiniň aktiwistleri ummasyz. Koordinasion sentryňky bar, Erkin TV radioňky bar. Bir topar graždan aktiwistler bar. Ine şuňa demokratik oppozisiýa diýilýär. Galanlar nomenklaturny oppozisiýa. Öňki pul golak gaýdan adamlar. Oň arasynda-da ynsaply adamlar bar entek. Hemmesi olar ýaly bir erbet däl. Ýöne şoň iň bir agyr wekilleri, iň bir diňe öz awantažy üçin, bähbidi üçin göreşýänler ine ýaňja aýdyp geçdik. Men ýene bir gezek tassyklaýan, biz näme üçin göreşýäs? Biz demokratik gymmatlyklar üçin göreşýäs. O näme? Ine birinji, halky hökümetiň güýç çeşmesi we özygtyýarlygynyň göteriji hökmünde ykrar edilmegi üçin göreşýär. Raýatlaryň deňligi, syýasy durmuşa gatnaşmak üçin deň mümkinçilikleri bolar ýaly biz göreşýäris. Esasy adam hukuklarynyň we azatlyklarynyň bolmagy, olary ykrar etmek, döwlet tarapyndan kepillendirmek we goramak. Ine, şonuň üçin göreşýär. Döwletde köpçüligiň ýörelgesi, öz islegini demokratiýa institutlary arkaly beýan edýän azlyk däl-de, köplük, azlygyň köplüge garşy çykyş çykmak hukugy, ýagny oppozisiýa bolmak hukugy, azlygyň köplügiň kararyna boýun egmeklik. Syýasy plýuralizm, ýagny erkin bäsdeşlik ýagdaýynda bolan dürli özbaşdak jemgyýetçilik-syýasy partiýalaryň, hereketleriň, toplaryň dörelmegi, bolmagy, şolar yzarlanmaly däl. Kanuny hökmürowanlygy demokratik döwletiň görnüşidir. Onuň syýasy syýasaty diňe kanunyň hökmürowanlygyna esaslanmaly. Adam we halklaryň tebigy tebigy, aýrylmaz ählumumy hukuklaryny we azatlyklaryny üpjün edýän hukuk kadalaryny berk boýun berk boýun egmäge esaslanmagy. Hökümediň üç şaha bölünmegi, dürli şahalaryň ýeterlik derejede garaşsyz we bir-birini deňleşdirýän we diktatorlaryň döremegine garşy bolmagy, täze gurluş sistema. Diktatora garşy gurluş sistema. Üç sany şahaly, ýaňky döwlet gurluş sistemasy. Döwlet edaralarynyň we wezipeli adamlaryň hereketlerine aç-açanlyk, jemgyýet tarapyndan olara päsgelçilik, gözegçilik etmek mümkinçiligi. Gizlin ses berişlik arkaly ähliumumy göni deň saýlaw hukugyny esasynda esasy hökümet edaralaryny saýlamak. Erkin häkimiýetleri dolandyryş ösen sistemasyny ulanmakdyr. Ine şul ýaly adam üçin gurnalan gymmatlyklar üçin göreşmek. Biz bir adam üçin däl, Gurbanguly Berdimuhamedow üçin däl, ýa-da ýene-de nomenklaturny oppozisiýa baryp öz wezipelerini almak üçin däl. Biz halkymyza azatlyk bermek üçin. Ine şonuň üçin muňa demokratik oppozisiýasy diýilýär. Ine şu demokratik oppozisiýanyň platformasyna biz çykyş edýäris. Hormatly watandaşlar, Muhammet aga, size söz bereýin. Biz jemläli Men üç zadyň üstünde durup geçjek Myrat aga. Birinjiden men aýtjak häleki ýaňy biziň aktiwistlerimiz Ýewropa geldiler. Ýewropada bosgunçylyk soradylar. Jany aňyrda hatarda diýip, soňam posteýstwasyny gördük, Farhady alyp gitdiler. Ä şu gelen adamlary goramaklyk şu biziň gözümiziň gözümiz şula. Näçe ýyllap arzuw edip geldik şuny ýaly oglanlary döretmek üçin. Şula-da iminli. Hemme kişini allap gezdiler biziň halkymyz gorkak diýip. Bulardan derek ýok diýip, hiç zat etmerle diýip. Edenlerinden soň öňe çykan adamlar gaçyp gelende-de şolary histerik derejä ýetirdiler. Yzyndan hat ýazyp. Şunýanak binamysçylyk etdiler şular. Eger çala şularda şeref wejdan bolsady, şulaň öňüne düşüp, şulaň ýanynda bolup, şulary hemme zat bilen üpjün etmeli. Ýöne şony etmediler. Gaýtam tersine hat ýazdylar. Şulary döwjek boldular. Ýagny Berdimuhamediň türkmenleri Türkmenistan har edişi ýaly bularam har etjek boldular. Maňa gulluk etseň eder, ýogsa-da etjekgä, ýogsa-da sizi öldürerin diýdiler. Garalaryn diýdi. Şony hem edip ýörler. Şol üçin biz şu günki gürrüňi edip otyrys. Eger şular normalny adam bolan bolsalar, men o prawo normalny adam bolan bolsa, näçe ýyllap Ýewropada ýaşap ýörler. Hemme guramalar bilen swýazanly. Pullaram bar, millionlap pul ogurladylar. Eger şu günki gün Ýewropa 20-30 müň sany ýaş türkmen oglanlar geldiler Ukraina urşundan soň. Şolaň hemmesi dokumentsiz. näme etjeklerini bilmän ýörler Ýewropada. Ähä şular şolary goramalydylar. Ýewropada bulara päsgelçilik ýok, şolara degişli guramalar açmaga. Birje hat. Şolaň hemmesini ýygnabilýänler. Şolaň hemmesini Türkmenistanyň geljekde üýtgedip biljek kadrlaryna öwrübilýänler. Şolary okudybilýänler. Bilaň kellesinde Türkmenistany üýtgetmek niýet ýok. Şol üçin hem ähä şun ýaly hereketleri etýärler. Biziň öňe çykan adamlarymyzy köseýärler. Ikinji bulaň etýän zatlary näme? Biziň oglanymyz, oglanlarymyz alyp gyssanan, gyssaga düşen ýerinde ýogsa gepleşip bilýän adam däl. Bula hiç bir oglany ubidit edibilen adamlar ýok. Bula gyssaga düşen adamlary biz ähäneke oppozisiýa, biz ähä prawozaşitnik, eger bize gul bolsaňyz, şu diýen zatlarymyz diýseňiz, biz size kömek ederis diýip, olary aldaýarlar. Orazy şeýtdile. Oraz men bilen hiç duşmançylygy ýok. A Döwlet Baýhanowy neme Germaniýada otkaz berdiler. Azatlyk radiosy şoňa hat bermedi. Azatlyk radiosynda işlet diýip hat bermedi. Şeýle gyssaga saldylar şu oglany özüne hyzmat eder ýaly. Onsoň bar şuny et, şuny et diýip ýene taşladylar şony. Oraz pahyram şeýtdiler. Ähä şu wagt Türkiýedäki biziň gahrymançylyk eden aktiwistlerimizem aldawa salyp, duzaga salyp biderek hereketleri etdirtýärler. Şol üçin şu tada biziň bir topar kemçiligimiz bar watandaşlar. Biz öňe çykan oglanlarymyzy gorap bilmedik. Olam sebäbi bizde şon ýalak mümkinçilik ýokdy. Şula adammyka diýdik, Bulandy niýeti erbet eken. Ýöne biz hiç ýeňilemzok, biz zyýan çeken zadymyzam ýok. Şu hereketleri etmedik bolsak, şunýaly kynçylyklar-da şu gün ýüze çykmardy. Şular hökmän çykamaly. Şu Berdimuhametden dynjak bolsak, şu zatlary biz ýeňip geçmeli. Şu bir proses. Şol üçin biziň tejribamyzam köpeldi. Kynçylyklaram şakme-şak, gadam-ma-gadam çözüp barýar. Hemme böwetlerem aýrar. Şu prosesde kynçylyklar köp, ýalňyşlyklar-da köp, öňe çykan aktiwistler-de perişde däl, alym däl, öň tejribeli adam däl, her bir hereketimizde ýalňyş goýbermegimiz mümkin. Ýöne şu haramzadalar şondan haýyrlanýar. Berdimuhamediň agentleri şondan haýyrlanýar. Biz ony bilýäris. Şol üçin men öňe çykan aktiwistleň hiç haýsyndan hiç zady gyn göremok. Hemme halka-da şony aýtýan. Şular etmeli wagtynda gahrymançylykly hereketleri etdiler. Ýene-de edip ýörler. Şol üçin şolaň hemmesine hormatymyzam bar. Ýöne biz şu günki gün şu gürrüň etmegimiz bilen şolaň düýbüne barýar. Näme üçin şony etýärler? Şulaň üstünde oýlanşyň diýýär. Geliň ýene öňki ýana. Siziň hemmäňiz, häleki Serdar bar, o Direliş bar. Şularyň hemmesi dogan ýanak bolup Türkiýede göreşdiler. Hemmesi Nury, Dursoltan nähili gahrymançylyklar hereket etdiler. Hemmesi dogan ýanak bolup. Ýöne şu Ýewropa gelenden soň öldüler şolar. Bir-birini uruşdyrdylar. Berdimuhamet näçe pul gerek bolsa berdi. Şulara azar beriň, şulary uruşdyryň diýip. Şonam etdiler. Ýöne biz ýuwaş-ýuwaşdan şularyň hemmesinden geçip gelýäk watandaşlar. Şol üçin şu günki hereket nämeden ybarat bolmaly? Berdimuhametden dynmaly. Şu böwetleri az poteriýa bilen geçmeli. Şol ugurda biz hereket edýäs. Biz hiç kim bilen duşmançylygymyz ýok. Biz kim Türkmenistanda ogurlyk eden bolsa, aý hökümetde işlän bolsa olar gyrmaly diýen bizde hiç kellämizde ýok. Biziň betbagtçylygymyz hemmämize geldi. Şu betbagtçylygyň gelmeginde her kimiň hem belli bir derejede etmek etmedik işleri bar, ýalňyş hereketleri bar. Şol üçin geliň Şu böwedi aýraýlyň-da ýurdumyz hemmäň bilelikde öz ýurdumyz eýe çykyp ýurdumyzy düzeldeýli diýýär. Kimde kim şu halka kömek etse, şu prosesde halk bilen bolsa diýýär, halk giňdir diýýär. Ýalňyşyňyzam bolsa, eden zadyňyzam bolsa geçer diýýär. Biz. Umumy amnistiýa yglan etjek diýýär. Şol üçin geliň watandaşlar. Beýtdirip gorkubam oturmaň daşary ýurtda. Beýtdirip öňe çykan adamlary özüňize gulak et, gul etjegem bolmaň. Öz hyzmatyňyza çykarjagam bolmaň. Geliň bilelikde şu zady aýyraýlyň. Ondan soň ýurduň içinde näme programmaňyz bolsa ýurdy üýtgetmek üçin halky hödürläň, azat saýlawlar esasynda hökümet dolandyryşyna arkaýyn gatnaşyň. Boldumy Myrat aga? Sag boluň aýdanyňyz üçin. Menem goşulýan siziň aýdan sözleriňize. Geliň bileleşip režime garşy göreşeliň. Wagt ýitirmäliň. Onsoň Gurbanow erbet, Nurjan ata erbet, Muhammet Döji erbet, Serdar erbet. Onsoň o ýerde görüp, ine şol ýerde bizi erbet edäýiň, ýöne häzir göreşeliň. Ine şoňa çagyrýas biz. Soňam ýene bir gezek DWT topary boýunça aýtjak bolýas. DWT toparyna gelen gidenler şu güne çenli belli bir guramada duran däldirler. Ýöne gurama çalşyp gidýändirler. Şonuň üçin bize gelip ulanyp gitdiler köpüsi. Bize gelip ýaňky köp zatlary öwrenip gitdiler. Biz oňa ýaňky hiç nemämiz ýok. Öz ygtyýarlygy, men her wagtam aýdýan, her adamyň abraýy diňe özüne gerek, başga adama gerek däldir. Eger sen töhmet atyp birine sögýän bolsaň, öz abraýyň saňa gerek. Sebäbi arassa adama töhmediň ýetmeýär, ol bespolezno. Şonuň üçin geliň şu zatlary gyra goýalyň, häzirlikçe göreşeliň. Sebäbi Gurbanguly Berdimuhamedow, Nyýazow ikisi bütin ömrüni oppozisiýanyň üstünde gülüp gelýärler. Bir gazanyň içine salyp, aşagyna ot atyp, bir-birini uruşdyryp, kofe içip, serdip, gülüp oturýarlar. Soňky üç ýylda biz şu mümkinçiligi aýyrdyk şolardan. Biz şolara ýapyşdyk, hiç zada garamazdan, şolar indi agyr ýagdaýa düşdüler. Geliň Türkmenistanyň içinde şolara garşy göreşeliň. Şonuň üçin Türkmenistandaky içinde ýaşaýan adamlara ýüzlenýän. Watandaşlar, daş ýurtdan biri gelip size kömek etmez. Şu günki günde Türkmenistanyň içinde adamlar ýeterlik. Siz galyp başlasaňyz, siz turup başlasaňyz, ine MHM, polis gulluklarynyň adamlary hemmesi çykýar. Olaryň bir topary çyksa, bir bölegi çyksa, beýleki bölek durýandyr. Şonuň üçin hereketler size bagly. Biz çykyp özüňi ýaňky kast etme diýýäris. Biz bileleşip çykaly diýýäris. Bileleşip çykanymyzda hiç kim hiç zat edip bilenok. Sebäbi polisiňem MHM-de seň garyndaşyň. Biziň garyndaşlarymyz. Gowy barlap görseň biziň aňrymyz, garyndaşymyz dwaýurny, troýurny, pitiýurny garyndaşlarymyz. Eger biz çyksak olar bize garşy göreşmez. Sebäbi olaram kösenýär. Şu günde Türkmenistanda ýörite bir sistema guruldy. 100 dollardan 300 dollara çenli aýlyk. Ol aýlyga ministram ýaşap bilmeýär. Hiç kim ýaşap bilmeýär. Şul ýaly sistema goýuldy. Ýörite adamlar bir-birini gyryp ýaşar ýaly, bir-birini e, kezzapçylyk eder ýaly, bir-birini üter ýaly, bir-birinden zat ogurlar ýaly, bir-birinden ýaňky e, görüpçilik eder ýaly. Ýa mümkinçilik ýok başga. Ine şu güne bizi saldylar. Biz halk bolup ýitip başladyk, biz millete döndük. Geliň, öňki türkmenler ýaly gowy halk bolalyň. Bütin Türkmenistanyň taryhynda galmadyk, edilmedik işleri edeliň. Şoň üçin hemme emosiýalaryňyzy bir ýere aýryň, ondan tolk ýok. Diňe göreşeliň. Rezultat gazanalyň. Sen prezident bol, sen biznesmen bol, sen ýönekeý adam bol, sen hökman utuşda bol. Hemmämiz utuşda borus. Hemmämiziň awantažlarymyz açylýar. Hemmämiziň durmuşymyz açylýar. Diňe Türkmenistanyň graždanlarynyň däl, bütin dünýäde türkmenleriň durmuşlary açylýar. Şonuň üçin geliň şul ýaňky pursatdan gyra gaçmalyň. Hemme emosiýalaryňyzy gyra aýryň. Bir topar dönükler halky başga tarapa akitjeklere üns bermäliň. Öňe çykalyň. Şu zatlary ýaňky goýbolsun edeliňde bir topar halkymyz daşynda kösenip ýör. Gul ýaly işläp Türkmenistany pul gözüp Türkmenistanyň içinde bir topar adamlarymyz kösenip ýör. Türkmenistanda adamlar graždanstwasyz, döwletsiz, hökümetsiz galdy. Çünki duran hökümet ol hökümet däl. Bir adamyň hökümeti. Geliň şu zatlary düzedeliň. Şunuň bilen biz efirimizi gutarýas. Nurjan apa diýjek goşjak zadyňyz barmy? Diýjek zadym, ýagny Türkmenistan watanyňyza, halkyňyza, türkmen türkmenligiňize ysnat getirmäň. Oglanlar, agzybir bolalyň. Biri-biriňize kömek ediň. Ýurt daşynda bolsaňyzam, kyn ýagdaýda, siziň ýagdaýyňyz gaty kyn. Ýene-de işleme nemeler size berilenok. Ol edaralardan pul alaňzok. Ýene-de gaçak zat bolsa-da işlemeli siz. Şoň üçin öz abraýyňyz size gerek. Biz ynha režim bilen göreşýäs, sizem şoňa goşandyňyzy goşuň. Türkmen adyna ysnat getirmäň. Ol size abraý bermez. Serdar goşjak zadyň barmy? Hawa elbetde goşjak zadym bar. Kommentariýada-da ýazdym. Indi kommentariýadan ýazan okarlar. Elbetde ki iman, agzybirlik we jebislik elbetde ki baş naýbaşy ýaragdyr. Bütin şu wagtky demokratiýada, bolelinçilikde ýaşap ýören halklaryň ählisem zalymlara garşy agzybirlikde göreşendir. Sen oňka, sen toňka diýip gep tapan däldir bir-birine. We bu esasy söz dälde, esasy bärde aýdyljak bolan zat, Maňa degmedik ýylan müň ýyl ýaşasyn diýen nakyly ýatdan çykaryň, o nakyly ýüz ýyl mundan öň KGB diýen edara oýlap, milletiň halkyna sokdy. Maňa degmedik ýylan müň ýyl ýaşasyn diýip gyrada otyrdyk. Bu gün iki kelleli boldular. Ikinji kelläň şu wagt kän bir aňy ýok. Ýöne bular üçünji kellänem gapdalyna goşan wagtda güýçlenerler. Allah Tagala bize şu ýurduň başyndaky iki kelleli ýylanyň üç bolmasyna däl-de, kemelip, halkyň saýlan adalatly adamyna getirmegini miýesser eýlesin we hakykatdanam Allah Tagala Kurany Kerimde aýdýar, Eý bendelerim diýe, siz baý bolmak isleýäňizmi diýe, imanyňyzy subutlaň maňa diýe, imanyňyz niredir diýe, musulmanlar dogandyr diýe, agzybir we jebis bolmalydyr zalyma garşy diýe. Agzybir jebis bolan günüňiz, ýeter ki imanyňyz bolsun maňa, ýagny imanyňyz, ynanjyňyz bolsun, pygamberlere ynanýas, kitaplaryna ynanýas, Allah Tagalaň keramatlaryna ynanýas, ölüme ynanýas, hakdygyna ynanýas, o dünýäň bardygyna ynanýas. Ýagny şerem, gowulyk gelse-de başymyza, ýamanlyk gelse-de başymyza Allahdandygyny bilýäs. Muňa, muňa iman diýilýär hemmesine. Şonuň üçin hem eziz ildeşler gorkmaň, çekinmäň we görejeksiňiz, gör, görjes. Enşallah Allah Tagala hemmämize görkezsin. Şu ýurdumyzda ähli halk bolup begenjimizden aglamak nesip etsin hemmämize. Begenip aglaly nesip bolsa hüňňür-hüňňür et. Bütin dünýä görsün türkmen halkynyň begenip aglaýşyny we bütin Türkmenistan dursun. Türkmenistanda parahatçylyk, gülala-gülçülik bolsun. Dünýä-de parahat dursun nesip bolsa. Türkmenistan parahatlaşan güni Bütin dünýädäki uruşlaram durjakdyr Allaň izni bilen nesip bolsa enşallah. Sag boluň. Amin. Hormatly watandaşlar ine şunuň bilen biz efirimizi gutarýas. Siziň hemmäňize birinji bilen biz jan saglyk isleýäs. Ikinji bilen azat, bagtly durmuş size arzuw edýäris. Hoş sag boluň. Hoş sag boluň.